Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 9 aprel hepdeniň tiýşerme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, ine şu gün meň bilen bile çykyş edýär Muhammed Düýeji Konstitusiýon Sentrynyň ýoluşçysy Muhammed ağa. Muhammed ağa, hoş geldiňiz. Salamu aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam Murat, selam vatandaşlar. Salamu aleykum. Ine hormatly watandaşlar, şu gün biz Muhammed ağa bilen bir ýüregimizde düwdük. Sizi Ramazan bayramı bilen gutlarly. Ýöne gutlamaka bir kiçik täzelikler aýtjak bolýar. Sebäbi siz her wagt täzelikler berip dursak, siz hem habarly bolýaňyz. Şu biziň efirlerimiz Türkmenistanyň ugruny, Türkmenistanyň ýanky kiçik şäherlerini, etraplaryny, vilayetlerini görýärler. Şoň üçin diňe daşyndaky adamlar däl, hatda içindäki adamlara şu maglumat hökmünde bolup durýar. Şoň üçin gelin şolardan başlaýyn. Muhammed ağa, ruhsat berseňiz. Bolýar. Men bir kiçik size ýanky saatlar videolar görkezýän. Hormatly watandaşlar, ine häzir men size bir video sayt görkezýän. Şul gazeta.uzbekistan diýen saytda ine häzir bir minut giňerleýin. Ine şu ýerde Türkmen Özbekistanyň prezidenti bir karar çykardy. Men size häzir okap berip terjime etip bereyim. Трудовые мигранты Узбекистана смогут получить субсидии, а при необходимости помощь за рубежом. Трудовым мигрантам Узбекистана будут компенсировать расходы, связанные с получением профессиональных языковых сертификатов. Тем, кто попал в затруднительное положение за рубежом, обеспечит помощь. Вернувшиеся из трудовой миграции поддержат трудоустройством, и их работодатели получат субсидии. Bu demek näme? Özbekistanyň hökümeti şeýle bir karar çykardy. Özbekistanyň içinde kim işi bolmasa ýa-da bir iş hünäri çalışak bolsa, onu hökümet tarapyndan subsidi berilip, şol şoň täze hünäri öwredilýär we kimde kim daşar ýurtda kynçylykly ýagdaýda dursa, onu Özbekistan hökümeti şoň kömek edýär. Ine şuny karar hökmünde çykardylar. Häzirki döwürde Moskwada we Rossiýada bir topar Özbekistan raýatlary agyr ýagdaýda düşdi. Olary işden çykardylar. Olar öýlerinden gaýtyp bilenok, pulsuz, dokumentsiz galdylar. Ine şolary hökümet ýürüýte karar çykaryp kömek edýär. Ondan soň ine 4 aprelde Özbekistan prezidenti öz kararyny gol çekipdir. A поддержке трудовых мигрантов, iş migrantlara kömek diýip. Согласно документу, Агентство внешней трудовой миграции при Министерстве занятости и сокращения бедности преобразовано из государственного предприятия в государственное учреждение. Yani Агентство внешней трудовой миграции Министерство занятости и сокращения бедности deyip şol atlaryny çalışıp hükümet gurumasy etip koydu. С 1 января 2024 года гражданам Узбекистана, прошедшим регистрацию в электронном программном комплексе трудовой миграции Харидж-Иш, выезжающих в организованную трудовую миграцию, будет выплачиваться компенсация расходов. O demek näme? Kimde kim 1 iyun 2024 ýyldan Özbekistanyň ýürüýte elektron registrasiýasyna iş hökmünde registrasiýa etse we şol daşyrda iş migrant bolup bitse, onu şoňa kompensasiýa çykdyjynyň kompensasiýalaryny hökümet gaýtaryp berýär. Eger näçe çykdyjy eden bolsa, hökümet gaýtaryp berýär. Gelin serdeniň gaýt çykdyjlary hökümet gaýtaryp berýär. Со сдачей квалификационного экзамена по иностранным языкам и профессиям до 3-кратного размера базовой расчетной величины при условии успешной сдачи экзамена и получения сертификата. И на день ortaya gidecek olsam sertifikat tapşırmalı. Şu sertifikatyň pullaryny hökümet 3'ten 4'ten 3 bölegini bazawy kursdan yapýar. Yani kompensasiýa edip gaýtaryp berýär. İkinci, с оформлением рабочей визы для осуществления трудовой деятельности за рубежом до 5-кратного размера базовой расчетной величины. Haçan sen vizany оформлять etseň, sen çykdyjylaryň bolýar, turistik kompaniýa diýdi, viza diýdi, ýene bir zat diýdi. Ine şolary 5 gedek 5 etse, базовый расчетный величины, базовый şoň kümmedinden 5 etse köp tölenýär. Ine şurýaly
hökümet öz iş migrantlarına kömek ediyor. С приобретением проездного билета до двухкратного размера базовый расчетный величины. Eğer de siz daşarıda gidiyen bolsaňyz, ýa özbek graždan daşarıda gidiyen bolsa, onda şoň bildini, transport bildini, ýa-ni 2 ss'ni, ýa bazawy расчетный показателиň 2 ss hümmetini şol gaýtaryp hökmünde berýär. Для получения этих компенсаций гражданину нужно обратиться в электронной форме через Харичда иш или непосредственно в агентство внешней трудовой миграции. Galany prosedurany düşündürýär. Ine şu ýaly Özbekistanyň prezidenti öz halkyna karar çykarýar. Ünsüren hormatly watandaşlar, biz Türkmenistanyň daşyna öz pulumuzy berip, karz alyp, ýa-ni prosentda pul alyp, $1,5 miň dolar berip, Serdar Berdimuhamedow biziň ýa-ni trudawy migrant bolmagymyzy kynlaşdyryp viza girdi, ona da pul berip, daşyna gidip işläp, şol işlän pulumuzy dogany garyndaşlarymyza geçirip Türkmenistanyň sosial problemalaryny çözýär. Ýagny Serdar we Gurban Berdimuhamedowyň etmeli işlerini biz çözýär, halkymyz çözýär. Bize kömek etmenden geçin, şol olan problemasyny biz çözüp, ýa-ni berýärse halk az köşeşýär, pul emeli gelýär, biznes toglanıp başlaýar, sen jaý gurýan, maşina alýan, ýa-ni yerli ykdysadyýet toglanıp başlaýar. Oňa garamazdan bizi ýyzarlap, koglap, deport lagery polisler bilen, MHM'ler bilen salyp o ýerdenem Türkmenistanyň içine çekýär. Öz oturun ağzına palta salýar. Indi ünsüren şu wagtda Özbekistanyň prezidenti näme diýär? Sebäbi şul iş migrantlaryň Özbekistana getirýän puly ol bir benefis, ýa-ni pribir, açyk pribir. Hiç hili işte sarf edilmedi hökümet tarapyndan giýdeji. Ine şu giýdejiler durmady ýaly. Bular ýa-ni hökümet ine şol adamlar täze hüner alyp täzeden gider ýaly we şonuň hemme çykdyjylarynyň 4'ün 3 bölegini pakirwat edip ýol pulusyna çelip tölýär. Gidin de işlerinde pul getirin. Bu bir muňa eksport trudawy resurs diýär. Ýa-ni adam resursunyň eksporty diýilýär. Ine sen Türkmenistanyna mysal üçin paxta, newit, gar eksport edýän, pulunu alýan. Indi biz öz servisimizi Özbekistan öz servisini eksport edýär. Şoň üçin adamlaryň kömegi diýär näme? Gaty ise bir $300 kömek etdi adamlarına. Ya $500 gitmek için. Ünsüren. Her adam işlerine $500 Türk Özbekistan'a berýär. Diýmek birinji aýda şol gaýtaryp gelinýär hökümete. Şu pul arassa ýagdaýda. Ondan soň ýene gelýär de ýa daşyndan valyuta gelýär. Hiç zat eksport etme. Zavod, fabrika gurma. Onu işletmen, bir topar emisiýa etme. Öz-özünden adamlar gidip pul getirýär. Ine şu ýaly elementar ykdysadyň şertlerini we kanunlaryny iki sany kelleli prezident düşünmege aňarda dursun. Şol bozýarlar. Ine muňa näme diýjek Muhammed aga? Senin bir kommentariň bersene. Gözde şu ören Özbek halkyny ören gowka var. Hemen bütün şu regiondaki döwletleriň halkyna da gowka var. Bir misal hökmünde. Gözde Murat biz näçe ýyl bäri şu Washington'da gurrun edip gelýär. Türkiye'de bizim halkımız kul bolup ýödýär-de, kul. Yani göl manasynda men şoň apyrdyleniyetinim onun içinden aldım, aýtdym halka. Siz şu tada kul, şulaň aýdyşyna görä kul. Kulçulygam dünýäniň ýüzünde jinayat. Yani bir ýurdun döwleti öz halkyny kulçuluga itiklese, görüp dursa şonu, olam jinayat etýär. Prava zaşitnikleri aýtdym. Men şu Dursultan bilen gepler Helsinki gepleş Türkiye'de ofis vurun. Ofisiniz bilen gidin şun. İmigrantlaryň ýagdaýlaryny jik video düşürüp aýdym, uradym. Şu bir uly jinayet Türkmen döwleti etýär. Şu sizin şu ýagdaýyňyz şeýle bolmaly. Şoňa hiç bolmagyna ruhsat berilmeli. Onun içinde ýörüýte bütün döwletler kabul eden konwensiýasy var. İki devletin arasında saklaşýan bolmaly. Emigrant uratýarmy iş emigranty. O devlet bilen arasında saklaşýan bol şu aýdylan zatlar bar, şolary ýerine ýetirmeli. O ýurtda olar kemsitip bilmeli. Dem hukukluk bolmaly, hukuklar az tölenmeli, edilmeli, çağalaryny okuw ýerleşdirip bilmeli. Öz ýurduny arkaýyn gidip gelip bilmeli. Şulaň bankowyski sistema dogry bolmaly, pullar arkaýyn iý berip biler ýa.
Pensiye meseleleri çözülmeli. Ondan soň iş döwrüne hadise bolasa şu nähilleçi edilmeli. Başga wagt ýagdaýlarynda da keselçilik bolsa nähille çözülmeli. Şuların hemmesi onun konvensiyasynda dur, gol çekilen. Göni hiç kim şonu talep etmedi. Bu haramzadalar da bilýär, göni bula şunu padar koýup bu näerde onu etdiler. Meh bizim halkymyz kul edin. Edin, vurun, yenjik, sesini çıkarmaryanyk edin. Şu niyet bilen ediler. Yoksa bir devletin yol başçısı, halk tarafından saylanan, konstitusiya boyun bolup duran, imanlı, vicdanlı, öz vatanını söýýän adam, näme üçin şunu yani kararlar çıkarmalı? Sen yani aýdyşyň dogry, sen emigrant uğratýanmy daşary? Ol her ayda dollar görünüşünde yurduna pul uğratýar. Bir yurdun girdecisi dollar. Näme için dollar girdeci? Onu tenden alıp kalan akla. Yani yurda geldi mi şu dollar? Hükümet arkayın bankla stabilini saklap bilýärli kursorunu, konvertasiýa edip bilýärli. Bir yurda näçe dollar köp geldi. Yurdun içinde haridar azalsa şoňa dollaryň kursu aşağı gaçy. Eger haridar köpeldi ýokary. Şol üçin şunu regulýär etmek üçin daşar ýurtdan dollar ýurda gelmek ol ýurdun baýlygy. Bu haramzadalar bizim halkymyz gulçuluga uğratýar. Şol üçin hem şu biz giýinden şunu ýaýratmaly hem de ahlaki Özbek döwleti ol edýär. Öz halkyna näye çykdy? Daşar ýurtda közenmeler ýana. Ahlaki görün neçe 100.000 tane imigrantlar daşar yurtlarda közelip böyle. Gözlerine getir. Fakir ölü çağalar şom ölen kakasyny öz ýanyna öýüne getirip bilen ak. Jaýlap bilen ak. Görüp bilen ak. Şoňa doga çün bary bilen ak. Gör nähili jinaýat. Ahlaki şu aklary biz Eid-i Fitr'de namazda baramızda imamlarla bilen gepleşin diye. Şolara aydın diye. Ahlaki bizim halkymyzyň problemi. Şol için halk bir ýaga ýygnanşa, mescitlere varsa şolar gurrun etmeli. Şolar gurrun etse, hol Özbekistan metal näme üçin sen edeňiz? Ruhsat berilen aklym, elimden tutýarlar. Şonu etseň söýýärmi? Şonu etseň işden aýrýarlar. Ol sen etmeli zat, näme üçin edeňiz? Aýtdym, şolu urda hereket eden adamlar hocma sapar oturmaya başladı. Ola emani Farhadi ol gurum mitin etdi Türkmenistan'a. Nemani ömrüzok gene beýlik näçe san aktivist mensurlary. Şu adamla ýurdun baýlygy. Şuna aýdan üçin Özbekistan'a etýär. Şu taýynyň aktivistler aýdan üçin şola da etýär. Ýogsa o haramda da etjekkä, ola da bir diktatorlyk bir ýöne halk talep etse. Halk aýdy bilse şu zatlar. Näçe köp tarapdan şu aýdyrsa, ola ondan mecbur bolýar şu zatlar. Doğru mu? Muhammed ağa, men yine de bir maglumat bereyim. Gelin şu maglumatda o internet seyredelim, hormatly vatandaşlar. Men ýalnys size dogry aýtmadym da, kömekleri. Ine kömekler diňe şol ýanky aýdan kömeklerimden Özbekistan hökümeti näil kömek edýär öz ýanky iş migrantlaryna ünsörüm. С этой же даты страховым организациям будут выплачиваться субсидии на покрытие страховой премии по страхованию жизни. Ягни страховка edilen gurumlara, şu iş migrantlara страховка edilen adamlara, eğer de страховой момент, yani страховой случай olsa onunla 50.000 soň şu страховой neme, yani adamlara kömek hökmünde berilýär. Sen bilen daşyrykda bir zat bolsa 50.000 soň hökümet öz yani büdjetinden şu страховой kampanya berilýär. страховой kampanya dol 100% şu страховка yani nimetini yapar yani. Çıktıcılarını. Olum yani doğru kömek değil. Ünsverin eğer de согласно указу граждан Узбекистана подвергаются насилию, принудительному труду, дискриминации, трудовые и иные права которых были нарушены, попавшим в сложное финансовое положение, оставшимся без документов, подтверждающих личность, без средств к существованию в период трудовой миграции, янки, iş migrant olup daşırtı işler yakan, будут оплачиваться услуги адвоката, организаций, оказывающих юридические услуги или правозащитных организаций. Yani, haçanla sen daşırtı iş migrant olup işlerinde
bir ağır ýagdaýa düşýän, betbaşçylyga düşýän, sen pulun ýok, dokumentin ýok. Onu sana hökümede bir kömek edýär. Hatda sen advokat tutmaly bolsaň, şol advokat ýa-ni harçlary, advokata bermeli pullary hökümet tölýär. Özbekistan hökümeti. Ünsörüň, Türkmenistan bilen düşün deňeşdirin. Türkmenistan kömege aňarda dursun. Pasportlardan pasport çalışan o. Olam hiç. Seni ağır ýagdaýa salýar, sen advokat tutup şolara garşy görüşmeli bolýar. Vurup Olam ýençärli, hiç. vurup ýençärli. Gençe olam hiç. Ünsörüň. Bul general konsulsa neme İstanbullaki gurbanyň üstü bilen ziyatka berip, ýa-ni Türkiýanyň Tanıyçı. içeri işler ministriniň orunmasaryna ziyatka berip, şolaryň üstü bilen bizim vatandaşlarymyzy kowul edýär, deport etdirip. Öýleriniň adreslerini berýär. Şol tutun neme salyň deporta Türkmenistana iýerin diýip. Kömek etmeýänden geçen. Şolar illegal ýagdaýda näme geldi? Birinji, pasportlar wagtynda çalışılmady, kimligi alyp bilmediler. İkinci, ferdar ýerde şolar illegala düşerýär, viza gol çekdi, ýa-ni karar çekdi. Gol çekdi karara we Özbekistan bilen konwensiýa baglaşdy. Ine öz eli bilen iş migrantlar Türkmenistana pul getirmesin, ölsün közenip diýip öz eli bilen hemme zat ýapdy götür. Men şoň üçin aýdýan. Diktator sistema her wagt tupoy we samsyk idiot sistemadyr. Şo ýerde işleýän adamlaryň edir şol ýa sistemany götürüp durup şol aklary bilen ýa sistemany we sistemany saklap durur we türkmen grajdanynyň haklaryny ýumrup durur. Şoň üçin demokrat sistema ýagny bazar sistemasy, bazar ykdysad sistemasy her wagt güýçlüdür diktator sistemasy. Şoň üçin islenip bu diktator sistemasy ösünlerler. Şo bir noktada duranlar. Ýöne demokratik döwletler öskürde oturanlar. Ünsürüň Ýewropa, ünsürüň Amerika. Hemme döwletler iň ýa-ni öňde barjy döwletleriň birleri. Şonuň içinde bir topar baý adamlar, orta klas, has uly ýa-ni möçberde adamlardyr, ýaşaýan adamlar. Şoň üçin Putin aýdýar zolotoy milliard. Zolotoy milliard diýende 450 000 adam ýa-ni Ýewropada plus Angliýa näçe million bilemok, plus Amerika 350-400 milyon, ine plus Ýaponiýa, öňüden döwletler, azat döwletler ine 1 milliard. Şol 1 milliard halka Putin zolotoy milliard diýär. Ol pikir edýär, şol halklar ýokurdan ýa-ni meditasiýa edip ýokurdan pul öýlerine gaçýar diýip pikir edýär. Ýok, ol adamlar hakyky real ekonomikada, hakyky ýa-ni aňlaryny ulanyp, hakyky işler edip pul gazanýar. Yani Türkmenistan'ın ykdysadetinde bizim adamlar işleýär. Şolar yani открой, пожалуйста, дверь. Şolar yani işlerini yani garanky ertekide ýaly işleýärler. Şonuň üçin öňler 2020-nji ýylda biz çykyş edermizde, biz Ýewropaň ýagdaýyny gurgun edermizde, bizim halklarymız bizim halkymız şeýle diýerdi. Wagt sen ertekini urgurýan, sen ertek urgurýan dedi. Oho, biz ertek dediler, biz realny ýaşap ýör. Giýje gündüz realny işlet, realny alyk alyat, realny tölýär, realny işler geçirýär. Uly ýa-ni akçylar, merpiýatlar, ýa-ni işler geçirýär. Ine siz hakyky del ekonomikada, hakyky del prezidentde, hakyky del döwletde, hakyky del hökümet bilen ýaşaýaňyzda, hakyky del işleýäňizde, hakyky del alyk alýaňyz. Hatda valutaňyzda hakyky del. Şoň üçin siz iň bir gara ertekide siz ýaşap ýörsiňiz. Çykmaly şol ertekide. Men başga bir aýtjakladym. Ine şu ýaly Özbekistan hökümeti kömegi de ýöne şulum intek soňu del, ünsüriň. Порядок выделения субсидий, компенсаций выплат должно разработать Министерство в 2-месячный срок. Окей. Кроме того, Минзанятость проведет переговоры с властями иностранных государств для открытия в 2004-2005 годах Великобритании, Германии, Турции, Саудовской Аравии представительств или центров по оказанию правовой помощи трудовым мигрантам. Ünsüriň. Özbekistan hökümeti öz iş migrantlarynyň bolýan massawy ýerlerine ýürüýte centr açýar, şol kömek centrlaryny açýar. Ünsüriň. Yine de teýärli ütköçlük
1 сентябрьдан başlap до 1 сентября 2024 года будет организован круглосуточный колл-центр по оказанию помощи трудовым мигрантам. Звонки в этот колл-центр сделают бесплатным для абонентов, звонящих из-за рубежа. Ondan naşarı giyece önlüyor. Yürüyüp telefon koyuyor. Şu an call center deyilən. Yani call center bolanda bir ulu yani nemen içinde bir 20 adama işliyor. Sonra hem telefonları cevap veriyor. Şu call center yani işlediği 1 sentyabrdan başlap ve istenip iş migrantın problematı oldu. Daşı yurttan can ediyor ve şol yani daşı yurttan can edeni muht oluyor şu an. Şol yani ediyor. Yine так, субсидии. Yine bir topardağıtlar aydiya, yine bir topardağıtlar. Aygarad hemmeti kakturjaka Muhammed Ağa. Yine şu arada biz gurrun edeli Türkmenistan nehili diye ve yankı Özbekistan nehili. Bolmasa komşu devlet, bolmasa bile bir Sovet Soyuzu'na olduk. Bolmasa olur müsiyat, bize müsiyat. Biz olurdan bay, bizim TV aylıklarımız olurdan bay. Biz benzi kalonka olsak biz köp yankı nimeleri veriyor. Murada bu haramzadılığı tertine kaytım taşar yurda gidecek oldu, pasport verecek oldu pulalya. Vize verecek oldu pulalya. Aeroporttan çıkacak oldu pulalya. Şunun bir marlı ortiyetten gelen oğlan Azatlık Radiyası bilen gurrun etiye diye ortiyetten bizi kovdulu diye biz gidiptir şu da işlemeyene öğünün de adım tatıp patpırsen pul alıp gidiptir de ardından hep izni kovupturlar. Anırda diye ön diye tutullarına ay çağınma zaten eyle beyle diyen bir göveriyediler. Bu kadar gövermediler bunlar niyetleri kovmak diye. Ondan sonra deportasyon edip geldik aeroporta diye öz vatanımız diye. Birinci önümüzden çıkan immigrant nemesi, işgari. Ne diye ben sana deportasyon peşatını koyayım mı? $400 verecek mi diye. Gör. Ahaleke yer bile yok. Bir hükümet diye zat yok bizde. Bir hükümet borçluların sattı, bar halkı tağlam diye. Türklere de verdim ve Türkmenleri edin. Şu karamdadeler ne emeklerini edin deyip bizim üstümüzden gülüyor bu karamdadeler. Ahaleke eğer amam, mescidin amam olacak oldu, eğer dindar olacak oldu, mazlumluğun hakkını dağılımdan alıp vermeli. Şu birinci imamlığın borcu, priyamo yapıyazım istiyor. Vaaz edenine şunu etmeli. Şu yalan olsa onu etme. Onda bizim damağımız çalar. Doğru olsa onda etmesen sen haramda detenem ama. Senin binamız dine ananana, Kudayı ananana. Eğer şunu görmem sen sesin çıkarmasan. Sen binamız olun. Sen imam değil. Sen Kudayın kudretini şüphe getirdin. Sen dininden, imandan çıkan adam. Sen imam olacak olsa, hiç zaten korkmayla Kudayı Allah olmaya. Kuday hem etiyen dadın görüyor, sen niyetini biliyor. Onu gören dadın aytmalı. Onun bir adamın meselesi, bir halkın meselesi, 1 milyon adamın meselesi. Özleri haca gidecek olanla karamzadele gidip adamlardan pul yığmaya. Viziyatkar yerler. Şunu görmeyen şu haram. Şol için eğer sen halisallah Kudaya hizmet edecek olsan, imanın olsa Kudaya, mazlumluğun hakkını zalimlerden alıp vermeli. Yurdun içindeki problemaları aydıp durmalı. Şunu aytmasan sen vazdettığinde bula kanima zor. Kaytım sen arayacağın deyip yaşlara seviyor. Ay sen falan etiyen deyip yaşlara seviyor. Polisiye de şunlara seviyor olur. Polisiye gözüm satıyor. Triyeğinem satıyor. Hem meradın etiyenim özleri. Buna da kaytım yine halkı beter vuruyanlar. Beter kendisinden basıyor. Siz arayacağınız siz beheşte gidip bilmersiniz. Yok. Siz önce hükümet dolandırıp şunun ıkbalını çözüp durun. Zalimleri ayırın. Şoları ayırmağa koymayın. Yurdun içinde asıldı. Halk öz yurdu neye çıkmağa eğer. Ondan sonra halkın içinde kemçiliği aydı ver. Doğru diyen Muhammed Ağa, yine hürmetli vatandaşlar, bizim hükümetimiz halkımıza karşı işliyor. Ben size her bir video görüyorum. Yani video görürken bir daha da çıkmıyor. Siz ünlü sorun.
Konstitutsiyanın 3-nji maddasynda ýazylgy. Türkmenistanda iň ýokary organ, şu ýokary organ bir gurama bolsa, iň ýokarky organ bul halkdyr. Şu halkdan ýokarda hiç zat ýok. Prezident, milli lideram, şoň hemmesi ýüze köpelseň şolu üýüşde de ýanky halkdan ýokarda hiç zat ýokdur. Şonuň üçin ine biz olary tutuna, ýanky işe tutunýar, puluna tutunýar. Ine mysal üçin sizin öýüňize sizin ul howlyňyz bar. Howlyňyzda bir ýere gelýär, men sizin howlyňyza ýanky howlyňyzy süpürip bereýin, razvedkaňyzy oňup bereýin, sizin baglaryňyzy ýykyp bereýin diýip gelýär. Sen bolýa işlediýäňiz, hakyna tutma. Ünüňizden siz hiç zat diýeňiz yok. Ol bolsa sizin öýüňizde hojaýyn bolup, ýani gezip hemme zatlar dagydyp, nimedip sizin haklaryňyzy ýanky bozup, sizin çağrıňyzy size öýden çykman oturuň. Sizin ýanky howlyňyzda ağaçlaryň miwesini iýip, zat edip, toýlap, özü şöyle ýaşayan kişi bolup ýör. Ine şul häzir Türkmenistan. Şuraya bolmalylar. Döwletiň hojaýyny halkdyr. Prezidentam da, milli lideram da. Gelin mesela bir video görkezdim Muhammed ağa. Şu videoda ine Awstriýanyň prezidenti, olam Türkmenistan prezidenti ýaly, prezident. Ýöne onu halk saýlady, ol halk üçin işleýär. Türkmenistan prezidenti adamy öldürüp, ýanky bir kezaby öldürüp, fetlerimizi, saýlaw fetlerimizi ogurlap, şu prezident ýanky wezipetini eline aldy. Ve şondan bäri sıptırma saklak gelip otyr, opozisiýa galyp bunu gyzyp başlady bolýan, gorkup uğurunu usilene getirip oturtdu da sen hiç zat etme, bar aklyň ýok. Kreslany Rabakov hökmüne saklada, başga hiç zat etme diýip onu kresla oturdup özü bütün dünýäde aýlanyp pulu kart edýär. Türkmenistanyň büdjetini, Türkmenistanyň halkyny bergat atyp otyr. Ine kezzapçylyk iň aňyrbaşy. Şu Gurbanuly bir ýere elini degirse, şo ýerde kezzapçylyk başlaýar, şo ýerde paraxorluk başlaýar we şo ýerde ýanky şo ýerde hökümet hem mitdiýär, hemme adam mitdiýär, ogurluk başlaýar. Şol ýa çüýrük tohumyň çüýrük lideri, milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow. Gelin men size ýanky şol diýen zady görkezýän. Bir minut. На этой фотографии действующий президент Австрии Ван дер Беллен. Он каждый день ходит на работу пешком. На спине у него рюкзак, а в руках ланч в боксе. Он руководит богатой европейской страной больше 6 лет, в которой доход на душу населения 47 тысяч евро в год. Но у него нет дорогих машин, роскошных вилл, и за ним не ходит охрана. Вот что значит честно выполнять свою работу. Простота – одно из лучших качеств. Напишите в комментариях «да», если согласны со мной. Мы идем к 500 тысяч подписчиков. Поддержите. Ine gördüňiz Muhammed ağa, ünsöt. Ola adam özü awtobusly ýanky işe gidýär, ahranasy ýok. Öz ýanky işini dolu jogapkärçilik ýerine ýetirýär we şu günne her adama WWP ýanky Türk döwletiň içinde aýlanýan pulun ýanky möçgeri $47.000 adam başy. Ünsören Türkmenistanda $7.000. $7.000 garamazdan onun pribulama yok. Bular bolsa öýlerine kartej alıp, Gurbanlylar her aýda täze maşina alýar. Täze çykan maşina bolsa alıp, ýanky rally diýär, at çapýar, atlaryny çalyşýar. Ýanky näme şu alyp bolýan bolsa dünýäde şolary alýar we öz milli lider diýip keyip çekip gidip. Ol Bir diýen eşigini iki geyme. Awo milli liderlik statusyny diňe kezzapçylyk üçin ulanýar. Ine gördüňizmi? Awstriýanyň prezidenti ýanky öz wezipetini halk beren soň ine ulanýar. Men hatda aýdyn berýän prezidenti maşynyny işe barýardy. Şonu ýanky uçusk. Şonu polis straf edip prawasyny alýar şoň. Sebebi ýanky ýol kanuny bozýar. Indi velosipedli diýär işe. Şol ýanky polisiýeski, köçede duran polisiýeski ýanky prawasyny bermedi, suwda iwerli, suwda da oň prawasyny lişad etdiler. Indi şol prezident hökmüne
prawan täzeden geçmene wagty yok prezident ýa-ni işler köp bolan welde bir gatnya işe. Ine kanun. Ine şoň üçin Ýewropa. Şoň üçin Ýewropa ösýär. Şoň üçin Ýewropany biz ýetip bilmeýär şu iksan diktatorlar bilen. Hiç wagt bizdine ine bular şu tarafa bütün dünýä ösýän bolsa biz ters tarafa gidýär. Men hatta ýene bir zat aýdaýyn size. Ters tarafa da gidem dok. Biz bir belli tarafa gidýär bolup ters tarapda da biz ýok. Biz ýeriň aşagyny gidýärmi, näme bir ýa 17-nji asyra gidýärmi, feodal durmuşa gidýärmi, bellisi ýok. Muhammed ağa sen näme diýjek indi şu ýanky Awstriýanyň prezidenti ine şu ýaly saada we işlerini gowy edýär. Ulu üstünlükler galanýar. Hökman ahrany bilen gezmeliler ekeni, hökman gatdygyny emheme halky öldürmeliler ekeni, öldürüp ýörmeliler ekeni, hökman her köçede polisler algyşyp ýörmeliler ekeni. Hiç sad etmeýän özüň prezident bolup kabinet ministri dolandyryp ýanky döwlet ösüp bolýan ekeni. Şu arada näme diýjek Muhammed ağa? Murad ağa, bizim yani Türkmenistan'ın bütün şu regionlardan hükümet dolandırışı, siyasete karayışları, şu Orta Asya'nın karayışları. O devirde bilen mesela kim güçlü oldu, yurtlar zavayvat etkenli de. O zaman her yurdu basıp alsalar, şu tayının adamlarını mecbur etkenli şolara nalog tölesin. Ola ondan han, şu yurdun iyesi. Häzirki döwür eýemen mehatdyň üýtgedi. Bir ýurt bizinki. Biziň ejewab alamyz şoňa kan ýokturly şu neçeli şonu taklap biziň miras goýdular. Biz endi prezident taýlawy geçip adam taýlaýar. Konstitusiýamyzda ýurt halkynky, ýurtyň eýesi halk diýilýär. O zaman halk ýurt dolandyrmak üçin hakkına adam tutýar. Hükümet dolandyrýar, halk hakkına adam tutulýan adamlar. Bu şolu islendik vaktin ayrı bilýär, ayrı bilmeli. Şu zatly ähli 100 ýyl bäri Ýewropada, Amerikada da däbe urlan. Halk eýem şondan başga gözegine getirip bilen. Şol üçin hükümete barýan oğurluk etjek bolana, oğurluk etdiren akla. Sebebi devişli kuramları döredip dürlü partiyalar var, metbuat azatlığı var, suudlar var, polisiye öz işini bilyen emilerin. Onun borcu hükümetin işgärlerini korumaklık değil, onun eden ettiliğini. Onları kanunu boyun etmekten var. Neyin ki onun eden ettiliğini korusun. Şol için hükümet içinde işleyen polisiye kendileri ola kaytam halka kömek etdiye oğurluk edilmer yani. Hükümet yolbaşçılar oğurluk etmedi. Hükümet yolbaşçılar oğurluk etmedi. O zaman yankıyalık geliyor. Başka ne balası var? Oğurluk etmedi. Halk taylanan mı oldu? Halk için işleyen mi oldu? Dastoyuna aylık oldu. O belirlik geliyor. Halkın içinde gezdi, halkın problemasını öğrenip biliyor. Yollak bar hadisaları görüyor, kemçilikleri görüyor avtobusun içinde. Ol gaytım şoları öğrenip bilip, yurdu üytgedip biliyor, kemçiliği ayırıp biliyor, çıkış ederlerini aydı biliyor. Ol gaytım halkın içinde avraya kadım. Bizimkiler ne? Gaytım bunları övüp, o yukarı çıkarıp, hem mezatten, realisten ayırıp, ağırlayıp, oğurlamak bile oluyor. Şol için iki razne sistem. O sistema bedbahtçılık etdiye, ulçuluk etdiye, yurdun grajdanski uruşu etdiye, bir tofar haramzadyla yurt talaya. Bir sistem adı, gün ve gün ösmek bilen. Kemçiliği ayırmak bilen. Avrayla adamla hükümete gelmek bilen. Yurt ösmek bilen. Parakatçılığı güýçlendirmek bilen. Täze teknologiýany getirmek bilen. En ösen alımlı adamla hükümet yolbaşçılarına gelmek mekanizmini işletýärler. Şol üçin hem tapawut ýollar. Doğru. Doğru. Men diýjek bolýan adam, hormatly vatandaşlar, ine şol normalny prezident bolmaly, normalny milli lider biz saýlamalydyk, özüni saýlamaly. Şol adamlar bize hyzmat etmeli. Biz saýlawlara goşulmadyk. Cemiyet işlerine goşulmadyk. Siyasata goşuldyýsan, öldürmemeni, meni sokma, gayrat et, men adım tutma, men doğru anlaşılma diýip, ýa özümiz alýar. Näme? Haçan da biz şeýle diýmezde, bizim doğru anlaşılmamız bundan gowy ýaşanok. Gaýtyp bundan beter kösenýär. Biz olary agyr ýagdaýa salýar. Ananyň
Häzir bir 1000 adam çyksa, näme hemme garnaşlaryna, ýani şu 1000 adamyň garnaşlaryna başlar gidermi? Elbetde ýok. Bunu saylap seçip bir 5-10 adam pakazatyn edýärler, beýlere gorkar ýaly. Näme Türkmenistanyna ine sen 18 ýaşadyň, daşyna gitdiň, sen çykyşlar edýäň, zat edýäň, Türkmenistanyň hem en atan diýilen okmy? Ýok, o 18 ýaşy dogry. Men näme diýsem şol etme, men geçdim şondan diýse, hiç adam etmeme. Egerde en ataňa diýen ýagdaýynda, en atan gorkup başlasa, saňa jaň et başlasa, hä, bizim rıçağımız bar eken, davleni et bilýän ekenimiz diýip, ýa-ni davleni edip seni gorkulýar. Biz şol zatlardan gitmeli. Ine bizim çykyş edýär. Bizim maşalamyzda davleni etdi. Men şert koydum, gönü ine gurbanlar serdara. Şu Ýewropada biriňiz bar bolsa, tutup alýan hemmeňi. Eger men garnaşlarymyzy elleseň. Men şoýa şert koydum. Başlasy men şoňa Murat, yeni ýan ýakyrlykda ýan ýakyrlykda Täjikistanyň prezidenti Rahmanov daşar Ýewropa gitjek boldy. Tapar etmeli de bilmeýän gelendir. Oňsoň bir daşar ýurtdaky aktivistleri var, täjik aktivistleri. Şolaryň hemmesiniň maşgalaryny ýygnap adar berýärler diýär. Orada bular çykyş edip başladylar, aýtdylar. Hani Popov bir ýerine birda dedi. Hani Gorelistadäk pasolstwaly goýunda hemme aktivistler palatalyk çötädi giýjüni ýetmasalar tüf ýüzüme diýip çykyş etdiler. Hani birda dedi. Bizim goşulşýar. Men hem aýtdym. Men liderlerine aýtdym, jaň edip aýtdym. Bizim aktivistlerimizden goşulşýar. Hani Rahmanov, Popov birdasynyň aktivistleriniň garnaşynda birda diýdi. Hani göreň näme diýerlerini bizim başa. Şol üçin o diktatorlar şol ýanakça adam etjek bolsa bizim daşar ýurtda eder. Bizim mermer pasolstwalar, onlar çadırly ýatyr şu tadan çykyldyň şu tadan göreýär şonu. Doğru. Görüşmeli şol üçin başardı. Sen doğruny alışyň üçin görüşmeli. Eger şöyle bir elleseler, gizlenmeliler. Gaýtyp beter görüşmeli. Ondan durýar. Beter görüşmeli. Ananyň bir kiçik emheme, kiçik ýanky polis mi öňe barıp sen basışlar edýär maşallah. O eger şo zat bütün dünýäde ýanglansa, Berdi Muhammedow ataly oglunyň ikisine uru dubinka kelletine berilýär srawy. Ol şo polisi emhemeni öz ýanky duruşuna iýe öwredi. Biz şo zatdyň mehanizmlaryny bilmäsoň, bize ýanky rıçak basışlar edýärler, bizim gorkýar. Bizim hem rıçaklarymyz bar, bular basış etmäne. Biz ulanam da okşany. Ene meze aýdýar, doňlardan şuna adar berýärmi? Gön şol ближайший посольство barýanda şöyle doňlardan şuna suraty çykyp protest edýän şöyle jurnalistler gelip yatıp durur şu taýda, yatıp durur. Ya dur şu ýerde men gitjekkä, men doňlardan şuna adar berýärdim. Biz bolsa gizlenýär. Oňsoň başga bir bizim haklarymyzy gorap berer, bizi azatlyga çykarar, ine bizim ýanky işlerimizi bitirir diýip pikir edýär. Sen ine öýüňde masal üçin bir küme urjak bolýar. Näme? Bir ýerge gurp berýär şo kümeli? Ýok. Şoňa sen döwlet kurjak bolýar. Ya bir ýerge gurp berermi? Ýok. Ýene de sen ýanky öýüňde küme ýa bir ýanky otol jaň urjak bolsaň, sen kerpiçini tapmaly, pulunu tapmaly, sen ýanky gurulşlar pul tölemeseň özüň etmeli. Sen hereket edýäň. Şu ýaly. Sen özüňde bakty durmuş, çağın geljegine etjek bolsaň, herekete girmeli. Biz bolsa şo puluň ýerinden algap dur, sen haçana çel şu ýaly puluň ýerinden algap, öz ýagdaýyňy mundan hem beter kynlaşdyrjak. Diktator mundan hem beter investisiýa edip baýlaşdyrjak. Ene? Biz özümize, ýani oturun agzymyň ucuna, ýani paltyryp özümiz ýykylyp ýatyr. Biz diktatoraň investory. Pulu geçirýär, ziyatkalar berýär, almasa da ılgap diýjesine öýünden tapyp oňa sokýar. Biz haklarymyza nägeliklerini bildirip görüşemzok. Biz ziyatka berip, biz birinji inanyň gurbanyndan beter paraxor aramyzdaky adamlar. Gurbanyndan beter. Biz durmaly indi boldy. Döwlet gerekmi? Maşgala gerekmi? Çağa gerekmi? Geljek gerekmi? Durmaly. Konstitusiýa ýapyşmaly. Beýle halklar ýani. Alaç ýok. Bize uruşda bolaysa Hudaý hakladyn. Elementarny dogonlaşymyzy gorap bilen bar. Hökümet diýse bizim üçin bir Hudaýa ýanky deňeşdirilen bir zat. Bu toran maşennikler.
Gurbanlanmaşlar. Yüzlerini aytmaly. Başardanız giyip yüzlerine vurup kaytmaly. Eger kanun yolla bolmasa şey etmeli şolary. Şol düşünmeli. Halk näerde? Ukrainada ýaly. Tutup muzura salyp kapagyny ýapýan. Sen musurka diýip. Ýa şondan ular gorkar halkdan. Häzir näme diýär? Şekkesini çiğişip ýanky pul getirmesen bolanok, polis çağıran ýa. O iki sany aharpyna şermende polisiň sen tutdy diýär. Sen haklaryň adam bolýa, ýa hökümet işgär polisiň jaňa diýär, polisiň sen tutdy diýär. Ine serdaryň konstitusiýon garantiýasy şul. Men kezzaplar gorýan, o men konstitusiýada aýdan konstitusiýa ýanky elmi goýup, Gurhany elmi goýup aýdan zatlaryny dinlemäň men süpük ýalançy diýär. Men se görkezmem kysapa çykyşyny. Mu onanmaň diýär. Häzir ýene bir görelmi şonu? Ýani şol süpük ýalançyny bir görkezip durýan, halk görsün diýär, halk bilen o haklaryny. Ine mysal üçin Türkmenistanyň konstitusiýasy bar. Şol konstitusiýasynyň iň esasy gylyçly, nizaýaly, samuraýaly gyljyny ýanky açyp şonu gorap durmaly adam prezidentdir. Ine şoň üçin şoň garant diýär. Şol konstitusiýa ellenmedýär, içine haklar ellenmedýär, şoň garanty prezident. Gelin dinläýin şol prezident. Kadam içe gelin dinläýin şol garant näme diýär? Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýän. Ine kasam edýän adam häzir özü konstitusiýany bozup, bizim iş migrantlarymyza basışlar edip, bir kanun ýagdaýda viza ýyzdyryp, bir kanun ýagdaýda görkezmeler, ýapyk görkezmeler berip, emhemen halky bökdürip, bir kanun ýagdaýda mesçitlerde emhemeler salyp, bir kanun ýagdaýda ýanky bayram namazyna barmaz ýaly adamlary saklap kartoçka giýerip bir top ay Allah can. Aýtsan gülkiňem gelýär. Şuraya bir akmak prezident bolsa, biz saýlamadyk adamymyz gelse, näme bolar? Özüňiz pikir edin. Ine şuraya Türkmenistan bolar. Ine şu hukukuna Türkmenistan bolar. Şoň üçin her adam özü siyasata, cemiyet işlerine yapışmaly. Türkmenistan bilen bagly näme informasiýa bolsa, alıp kellerini analiz edip öz pikirini aýtmaly. Şonu aýdanyň bilenem. Sen siyasatçı bolanok, oppositsioner bolanok. Ine men Muhammed ağa oppositsionerler biz çykyş edip tanqid edýär we biziň siyasatymyz prezident ýa-ni kezzap prezidentine garşylyk görkezýär. Biz görüşýär. Biz Türkmenistanyň ýa-ni diktatur sistemini çalşmak üçin görüşýär. Siz görüşýäňiz. Siz öz pikiriňizi aýdanyňyzda görüşýäňiz. Siz öz pikiriňizi aýtmaly. Allah Taala size şonu mümkinçilik berýär. Onu hiç adam alyp bilmez elinizde. Şonu konstitusiýada hatda Gurhanym gorýar, konstitusiýada gorýar. Nämeden gorkýar? Men näde gorýan Muhammed ağa? Siz näme pikir edýäňiz? Doğru. Men ştada bir zady neme aýtjak bolýan bir towar oglanlarymyň aktivistlerimiň arasynda gurulmada biz rejimi aýyrmaga çalışmalymy ýa ýurtda bir towar reforma geçirmek üçin göreşmeliyärler. Şu gurrun hemişe siýasatçylaryň arasynda 19-20-nji asyrda bolan
Sebäbi o döwürlerde iki tane sistema bolanla kapitalist devletlerin sisteması sosyalist devletler. Odan her gaýdy bir-birine aýrjak boldy duruşuna hemme zady ütgetmeli. Bu döwür o döwürde biz hereket etýek ýurdy kanunçylyga getirjek bol. Konstitusiýany dogry ýerine ýetirmäge getirjek bol. Bir düzgünçülüğü ayıracak bol. Adam hukuklar deklarasiyasında hormat koyar yani. Eğer hükümet yol başçıları boyun mu olup ütketseler beter ol. Eğer yok ütketmeni övünne duracak orada olur üstünden defelak geçer. Hele ki bizim prensip işleyişimiz. Kim cinayet eden mi oldu? Konstitusiyanı bozan mı oldu? Adam hukuklar deklarasiyasına hıyanet eden mi oldu? Biz onları ayırar cinayeti işine çeker. Bollu. Şol için bizim hareketimiz açık, anık, belli. Biz konstitusiya layıklıkta, dünyadaki bar normativlere layıklıkta, adam hukuklar deklarasiyasına layıklıkta, bütün dünya cemiyetçiliği şunu kabul eder, biz barıp hakkımızı talep etiyek. Kanunu yerine getir. Eğer kanunun bir topar maddelerini kabul etmeyen olsa, halkın içinde referandum geçirip kanunu ütkötüp biliyor. Şol için hemme şertle biz yurdumuzu hemişe ütkötmeye. Cinayetkarlar cinayeti işine çekmeye, begot bolyanlar ayırmaya, konstitusiyanı ütkötmeye, halkın ýagdaýyny günme-günden gowlaşdyrmaya. Doğru. Doğru Muhammed ağa. Yine hormatly vatandaşlar. Biz size şu hatlar ne düşündürýär? Biz size nähil bolmalysyny aýdýar, nähil häzir bolup duruşyny aýdýar we beýlik döwletlerde nähil şu hatlar bolup dur diýip sizin ýa-ni dünýä garaşyňyzy östürmek üçin, giňmetmek üçin şu hatlar aýdýar. Şunuň bilen biz jemgyýetimizi östürýär. Kanunlara laýyklyk nähil hereket etmeli? Kanunlara laýyklyk eger hökümet hereket etmese, onu biz hökümeti elimize almaly, kanuny, konstitusiýany biz ýöretmeli bolýar. Sebäbi konstitusiýada ýazylgydyr. Hökümetin ýeke-tek kontrol organy halkdyr. Eger hökümet öz borjyny ýerine ýetirmese, onu halk hökümetin ýerine gelip şu borçları hökümetin borjyny ýetirmeli bolýar. Ine şol çalışmalar da bizim etjek çalışmalarymız. Biz näme çalışmalar diýip? Sebäbi Serdar we Gurbanly Berdimuhamedowlar öz borçlaryny ýetiren bizi dinleýän öz ýa-ni kelletine gelen zatlar edýär, büdjetden pul ogurlýar. 3,5 milyar Cinayet etýär, oğurluk etýär. cinayet edýär. 5 milyar puly nemeden büdjetden alıp öz arkadaş şäherine gurdy. Kim şoňa Oy atçot berdiler öz döwürni, atçot berdiler. Kim şoňa ruhsat berdi? Bizim büdjetimizden sosial kömekler etmeyen, yani bir topar çağla ayal maşgalar var, çağcıklar var, olar kömek etmeyen, bir topar immigrantlar daşarda ölýär, olaryň jesedini getirmeyen, şol wajyp zatlara pul soğman, öz arkadaş şäherini gurup şöýde gyzylan çaýlan ýa-ni tualet bolýar. Her Şu değişmeyen cenayet hapishaneye verdin. Oldu. Awa şol jenaýat işdir. Birine Gurbanlyň jenaýatçylygy çağırýar, jogapkärçiligiňe çağırýar. Siz jogap berin, niýe gitdi şu 5,5 milyar? Näme edildi? Haýsy näme atçot edildi? Hani atçotlar? O sizin puluňyz ya, jüýüňizden çykan puluňyz ya, bizim halkymyzyň puly. Ata-babalar ömür boyu ölüp, gyrlyşyp, yerlerimizi gorap, saklap gelen yerlerden bizim üçin goýkydan, ýa-ni yerlerden baýlyklar olur. Sizinki däl. Näme biz sormalylar şonu? Näme dym motiv? Ve de dinne şoňa Beytulmal leýär. Ve de Beytulmaly göz tiken adam kafir. Bu İslamda. Olar cinayetkar. Olary cezalandyrmaly. Amamla bilýär, eger amam bolsa. Beytulmaly derazi edildi. Şondan oğurluk etýärler, olar Hudaýda geçmeýär. Bular Beytulmaly dini öz keyip için aýrlanýarlar. Putin için eltip berýär. Türkmenleri köze verdiler. Hakiki eýelerini köze. Şol için agyr cinayete bular döşar bolýar. Şol için amamla şunu aýtmasalar özleri kal. Doğru. Muhammed ağa, inni go habar geçerdi. Hawa, inni bular ýöne, bular bara tankid edip bular cinayetlerini aýtsaň durman aýtyp bolýar.
Şonuň üçin komissiýa döreddiler ýörüýte. Şol iki sany kezzap üçin we olaň ýanyna kezzaplaryň ýanky tutup komissiýa bilen bir jenayda çeker suud çözýär, onu biz çözemiz. Konstitusiýanyň ýanky suudyň kanunlary suud seredip şoňa jenayet çykarar. Hormatly watandaşlar, biz esasy biziň çykyşymyzyň ýanky manysyna geldik. Ine şu gün Ramadan bayramy başlady. Ine daňda şu gün Türkmenistanda 4 bir näçe sagatdan Türkmenistanyň meçhitlerine ýürüýi törleşdiren Ramadan namazy bolýar. Ine biz şo ýere hemmeňizi çağırýar. Bir näçe hepdeden bäri biz çağrışyr etdik. Şo ýere baryň, bayramçylygy, ýanky Ramadan bayramy namazyny ediňde öz bayramyňyzy beýleki dindarlar bilen paýlaşyp, göwnlük beriň, şadyan sözler aýdyň, bir-biriňizi gutlaň. Onsoň şäherde bu meçhitden o meçhide gidip o ýerde okam. Şeýle biz size nesihatlar berdik. Ine häzir nesip bolsa şo moment emele geldi. Bizim sizin hemmeňizi Ramadan bayramy bilen gutlaýar. Mukaddas Ramadan bayramyňyz gutly bolsun hormatly watandaşlar. Goý parahatçylyk, sazlaşyk, şadlyk we söýgü kalbyňyzda baky ýaşasyn. Goý ähli dilekler eşidilsin we berjaý bolsun. Goý öýüňizde hemişe rahatlyk we parahatlyk bolsun. Maşgalaňyz sagdyn we bagtly bolsun aziz watandaşlar. Ramadan bayramyňyz gutly bolsun. Muhammed ağa, sizem gutlajak bolsaňyz ine häzir mümkinçilik bar. Sağ ol Murada. Hormatly watandaşlar, bütün Türkmenler, dünýä ýüzündäki Türkmenler, men sizin hemmeňizi Ramadan bayramy bilen gutlaýar. Eýdiňiz mübarek bolsun. Tutan ruzalaňyz Allah Taalaň dergahyna kabul edilsin. Sizin hemmeňize jan sağlyk, işiňizde üstünlük. Goý inni demmeýler. Inniki Ramadan bayramlary hemme taşar ýurtda közenip beren Türkmenistanly öz watanyny, öz maşgalatynyň arasynda ruda tutup Ramadan aýdyna, bayramyna gatnaşmaklyk biziň hemmämiziň müessireti. Gelen ýyly Hudaý ýetirsin, şol üçin sizin hemmäňize jan sağlyk arzu etýär. Sağ olun Muhammed ağa. Ine biz efirimizi guturup gelýär. Ine efire giyecekler var. Häzir giymek wagtlar size bir 5-10 minut bize guturup gelýär. Innek efire giyip bilen kim efirimize gelip çykyş etjek bolsa, efir başlanyna bize ýazyň, şu kommentariýada biz size efire getirjek bolsa. Biz açyk, ine Muhammed ağa da menem açyk. Şu ýerde MHM agentler, hatda Gurbanlam ýanky kommentariýat diýär, biz onu ekrana çykarýar. Biz hiç zatdan gorkamdok, biziň arkamyzda diňe hakykat dur, diňe adalatlyk dur, biziň gorkýanlarymyz ýok. Şoň üçin biz size günden güne aýdýar, ýalňyş ýatam, aýdýatam, ýöne şol dogry ýolda gitjek bolýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi tutarýar. Yine bir gedekli çağrış edýär. Ramadan bayram namazyna barın, şo ýerde köplük bolun. Dindarlar öz haklaryny goramaly. Şuň günne Gurbany berdim Muhammedow. Diňe biziň watandaşlarymyzyň haklaryny bolanok, dindarlaryň haklaryny bolýar. Biziň musulman dinimiziň ýanky haklaryny bolýar. Meçhitlerde öz kitaplaryny okudýar. Meçhitlerde propaganda alyp barýar. O zatlar bolmaly. Din ýerine, ruh ýerine, hökümetde pulna tutulan adamlar öz işlerini edip jogapkärçilik ýerine hemme zat ýer bolmaly. Onunla döwletde adalatlyk, paryadygam, tertibem bolar. Ine şoňu biz çağırýar. Muhammed ağa, aýtjaklarymyz bolsa aýdyň, şuň bilen efir ýapar. Olýa sağ ol Murada. Watandaşlar hoş ta inniki duşura şeýle. Hormatly watandaşlar, hoş sağ bolun. Özüňizi goraň. Ramadan bayramy gutly bolsun. Sağ olun.